halkımdan havadan ve bakiyat olmasını yukarı halkar oyunlarına ait gelen ekli amatlıkları olan Yurovat tekerlerin ve oğulların yürütülmesi. Hurmatly prezidentimiz ýerde ýaşaş saýtynda Yurovat bazara hoş geldiňiz. Mehriban arkadağymyz. Biz öz maşgalamyz bilen bereketli toprağımızda öndirilen ak buğdaýyň dilini Soňra hurmatly prezidentimiz täze ýaşy olaryň halyk barlary ýaşaş durmuş şertlerden gyzyklandy. Näse çağama? Bilen maşgala agdalaryna özüniň ajaýyp sowgatlaryny gowşuryp, döwletimiziň oğulary mundan meýlekde ýuguraplaşmak boýunça maksatly rahat şäherleri görjeklerini bellep, olary bagt we maşgala awadançygyny arzu etdi. Mehman boldy. Alpariýan işlerini üstünlikleri arzu edip Arkadan serdalımız. Bana hallarına oturduk berayın da. Hurmatly prezidentimiziň tagallasy bilen üstünlikli dugam edýär. Halkymyzda bag durmuşyň bedegi diýen paýgysy jümle bolup, ol nurany arzularyň amala aşýanyny görkezýän hakykata urildi.